Söhbet ýegen 1000 manat toýunda gaýtsyn. Suhan pälwan 50 manat toýunda gaýtsyn. Allanur pälwan 50 manat toýunda gaýtsyn. Akym pälwan 50 manat toýunda gaýtsyn. Mekan Gök 50 manat toýunda gaýtsyn. Ýeňişden Ybraýym Ogultyr toýunda gaýtsyn. Goç pälwan 50 manat toýunda gaýtsyn. Gahryman pälwan 100 manat toýunda gaýtsyn. Öre pälwanyň adyndan 20 manat toýunda gaýtsyn. Kuwat ýegen 50 manat toýunda gaýtsyn. Musa 50 manat toýunda gaýtsyn. Polat pälwan 50 manat toýunda gaýtsyn. Mekan pälwan toýunda gaýtsyn. Azim pälwan toýunda gaýtsyn 50 manat. Güýçmyrat pälwan 50 manat toýunda gaýtsyn. Kakajan Görogly 50 manat toýunda gaýtsyn. Mollaýew Sapargeldi 200 manat 1 million toýunda gaýtsyn. Makaş pälwan toýunda gaýtsyn. Aman Işanyň adyndan Görogly 100 manat toýunda gaýtsyn. Halnazaryň adyndan 50 manat toýunda gaýtsyn. Murat kim? Hanjyk Muradyň adyndan 50 manat toýunda gaýtsyn. Täç pälwan ýeňişden 50 manat toýunda gaýtsyn. Indi häzir şu toýuň açylyşyna häzir ýerli pälwanlardan gowy göreşip özüni tanadyp ýören pälwanlardan alýar. Garşysyna da myhman pälwanlardan alýar. Ine Recep Halypa atlaryny okap ber. Azat Lebap, Azat Täç 50 manat toýunda gaýtsyn. Recep aga okap ber. Babajan ýegen. Bamy? Batyr ýegen. Han Açylyň ogly Kuwat ýegen. Nur ýegen. Nurberdi. Agajan inim. Akym, Gahryman, Azym. Gelin. Gahryman, Azym, Ilaman, Hydyr pälwan, Ataşy ýegen. Ine şu bara diňläň häzir ýaňky adyny tutan pälwanlar Daşoguz welaýatynyň pälwanlary. Şu ýere gelýäňiz, garşydaşyňyzy myhman pälwanlardan özümiz alýas. Çagyr myhmanlar bir adım öňe düşsün myhmanlar. Halypa bir munda şulaň bir agramly boýun diýindi göreli. Gelin gelin oglan gel bäri gelin. Şu ýerden otur. At çagyrylan pälwanlar gelin. Adyny tutulan pälwanlar gelsin, guşagy özümiz berýäs. Şu ýerde hatar gurap duruň. Ýaňky Akym pälwan, Azim pälwan, Gahryman pälwan, siziňem adyňyz tutuldy, orta gelmeli. Pälwanlar, adyňyz tutulandan soň orta geliň. Göreşi sowatmaň. Sizi bar-a, ýüzüňiz suratyňyza seredip çagyrylanak, sylaşygyňyz bolansoň çagyrylyp durlar. Geliň orta basymrak. Kiçijik oglanlar, bir ýarak geçiň azajyk. Çykany Bezirgeniň adyndan hem 50 manat toýunda gaýtsyn. Ýaňky indi myhman pälwanlardan. Kuwat Nur nirde? Bar geldi gel. Başga welaýatdan bolup myhman bolup gelen bolsaň gel şu ýere. Ahal, Mary, Balkan tapawudy ýok adyňy tutdurjak gel şu ýere geç myhman bolsaň. Nur pälwan, Nur. Nirde gel. Gelýär, gelýär. Ýaňky şu iki sanyjak kiçijik oglanam ady tutuldy, dogrumy? Bilýän. Indi şulara Myrat halypa bir öz deň birini çagyrsana, her gaýsyna birini. Gapdaldan çagyr, ikisine däl-de, nemesine. Sen adyň tutdumy indi? Adyň tutmasa garaşaý onda. Myhman pälwan bolup geleniň şulara gel. Gel gel myhman pälwana gel bäri. Şu ýerde çykyp duruber myhman oglanlar. Eş çagala, adyňyz tutulmadyk bolsa çyksana. Myrat aga, hersine bir oglan al, boldy alanyny çagyryp bolar. Göwün bolsaň toýdaky bar çagany maraşyny pul tutdurmaly bolýarlar. Boldy, boldy, boldy. Sen gel inim bärik. Gel. Sen neme ikinji duran Lebapmy? Sen. Ine, pälwan bilen elleşýäň, guşagyň ýok bolsa guşak alýaň, daňlyşyber. Hydyr pälwan gel. Göreş ikinji duran bilen. Elleşýäň, guşak daňlyşyber, guşagyň ýok bolsa al pälwan. Hany sen garşydaş. Gahryman pälwan gel. Mary Meýlis bilen görüş. Meýlismişi? Kerwen pälwan bilen elleşde görüşür. Akym pälwan gel. Murýoşmy sen? Murýoş bilen elleşde görüşür. Taýyraklary al. Kuwat pälwan gel. Alybersin gel. Sen Şuň bilen görüş kimdi? Elleşde görüşür. Azim pälwan gel. Pälwan bilen elleşde görüşür. Kim adam? Gahryman. Babajan pälwan bolupdyr. Toý gutly. Sag bol Toktaý. Boldy diýýär. Meň begenjimiň çägi ýok diýip dur. Akym sen çatdyma? Nur pälwan gel. Pälwanlar guşak daňlyşyň we arkaňyzy tanyşdyrjak şoňa çen dur. Nur pälwan bu ak kepka bilen göreş. Şerekde göreş. Agajan pälwan gel bäri. Şol çetki okuwçy bilen göreş. Tanyşdyr-da göreşdiriber. Indi onuň ýerli pälwany ýok bolsa ýer. Neme? Boldy. Eziz pälwan, Agajan pälwan, Hally pälwan gel orta bir gün. Ýerli pälwanlarda. Agajan, Eziz, Hanny pälwan gel. Kim? Akym sen garşydaşyň kimdi? Bolýar deme. Oglanlar, soň gutla diýse ortany bulaşdyrmalyň, haýyş sizden. Bir bulary alýas, öz deňini alaly, bulara çatyp bolmaýar. Eziz Agajan, Hanny pälwan, adyňyz tutulansoň geliň-ow. Gel. Eziz pälwan Arslan pälwan bilen göreşýär. Agajan pälwan neme bilen göreşýär? Selim pälwan bilen. Ybraýym pälwan bilen hem Hanny pälwan göreşýär. Galanyňam indi ortany boşadyp şu pälwanlary siz häzir göreşdirýäs. Bir munt. Alýas-a çykman duruber. Ahal welaýatynyň Tejen etrabyndan Şatlyk pälwan, garşydaşy Görogly etrabyndan Hydyr pälwan. Lebap welaýatyndan Gudrat pälwan, Ilaman pälwan, ýerli pälwan. Garşydaşy Tejen etrabyndan Pälwan, Pälwangar. Ýylaldan Azim pälwan. Başla döreými? Altaga. Gahryman pälwan bilen Mardan Azatmy? Kerwen pälwan. Hadi başladı. Mekany alýas häzir hökman. Mekan gök, taýyn bolmaly häzir. Senem açylsa bir owadan göreş görer. Göroguldan Hydyr pälwan baýragyňy alýaň, guşak orta taşlap gidýäň. Görogludan, ýykan Görogly. Goýber, goýber, asyl eňleşme Myrada. Lebap Garabekden pälwan boldy, baýragyňy al. Ýykan gitmesin ort, ýyk baýragyny alyp ozaň çyksyn, baýragyňy al. Mardan Kerwen pälwan, baýragyňy al. Myrat agaň ýanyndaky ýerli pälwan Kuwat pälwan garşydaşy Balkandanmy? Tejen baba daýha. Tejen baba daýha. Pälwan elleşip git. Tejenden pälwan pälwan boldy. Al baýragyňy. Tejenden Myrat aga Kuwadyň garşydaşam. Eziz Agajan garşydaşlaryňyz guşak boşan bolsa bara tijeniň. Tejenli pälwan boldy al baýragyňy. Murada Nuruň garşydaşy kimmi? Kömek pälwan, kömek. Kömek pälwan al baýragyňy. Alýas, alýas, hä. Bir mus şulary aýyraly Murada. Ýaşyl köýnekdäki Lebapdan Söhbet pälwan, garşydaşy ýerli pälwan Agajan pälwan, Rejep halypaň ýanyndaky. Allamyradyň ýanynda göreşip duran gök goňur köýnekdäki Akyn pälwan, garşydaşy Balkan welaýatyndan Mürýoş pälwan. Bular ýaňky towa çykylan boldy şu öňünde şu Gel, şul oglana göreşip berjek öz deňi. Lebap pälwan bol. Şu pälwana-da bir oglan gel göreşip bermäne. Barmy şuňa göreşip berjek? Gel bolýa Arslan pälwan sen bolsaň gel. Ýok göreşeniň däl, göreşmediň. Agajan sen kim bilen çatdyň? Göreş Selim pälwan bilen. Bar şuňa göreşip berjek. Boli baýragyny ber, şuňa baýragyny ber. Boldumy çagala çykman duruň oglanlar. Gaýrat et. Ahal welaýatynyň Portdan, gum içinden Ybraýym pälwan, Gorawuldan Hanny pälwan. Ýylaldan Eziz pälwan, garşydaşy Balkandan Arslan pälwan. Rejep mugallymyň ýanynda göreşip duran gara köýnekdäki Selim pälwan bardy. Garşydaşy Agajan pälwan Ýylaldan. Akym pälwan boldumy? Al Akym pälwan baýragyny. Gumdag Balkandan Arslan pälwan. Eziz pälwan Ýylandan. Arslan pälwan bilen Eziz pälwanyň göreşi başlady. Oglanlar, gijä galyp gelip, ýene edip, agramyňyz çekdirilmedik bolsa, agramyňyzy çekdirip, depdere düşüň. Häzir spisok okalýar, şondan artykmaç adam goşulýan däldir. Şonuň üçin hökman çekdiriň, pälwanyň hakynam iýmäň, hakyňyzam iýdirmäň. Eşikleri bilen bir kilo geçirip bolýar, ýöne ondan artyk bolsa geçirip bolýan däldir. Hany Selim pälwan, Agajan pälwan, göreşiň. Arslan pälwan, Eziz pälwan, göreş. Göreşiň oglanlar. Nurberdi pälwan, al baýragyňy. Ortadan guşak alanyň orta taşlap görüň. Nurberdi. Kolay. Arslan pälwan, al baýragyny. Ýaňy Mekan pälwan seň adyňy tutupdyk Mekan gök. Gel. Bir ýatdan çykyp galan oglanlar bolsa Mekan pälwan bilen öz egindeş göreşi biljek oglan gel. Myhman boldy. Ataguýydan gelen myhman gel şuňa ýaňky. Neme? Gel ýaňky Allaş pälwan gel ine. Bir lebaply pälwanam gelipdir. Şular göreşip bersin. Şondan soň bara açylyş başyny goýaly tapgyry başlaly arasynda göreşdirýär. Aýtdym ine şu diýip. Goraguldan Allaş diýip. Allaş göreş şuň bilen. Selim pälwan al baýragyňy. Azat pälwan. Ýok, açylyşa bir munt göreşsin, onsoň wesini bilýäňiz, hökman bilmeli wesini. Guşak al, guşak, Allaş pälwan, guşak al. Rejep aga ady kim eken gara köýnegiň? Toýmyrat Ataguýdan. Ataguýdan Toýmyrat pälwan gara köýnekdäki, garşydaşy Mekan pälwan, ýerli pälwan. Ýeňişden. Gök köýnekdäki Azat pälwan Lebapdan, garşydaşy Görogludan Allaş pälwan. Ine şu Myrat agaň öňünde göreşip durarlar. Myrat aga ýalňyşdyr. Ybraýym pälwan, Hanny pälwan, tijeniň. Hannyň garşydaşy Ybraýym Port, Portdan, Ahal. Pälwanlar şu gün garaňky düşýänçä Tuwak hajy göreşdirýär. Şoň üçin ol açylyşa göreşjekdim, armana göreşjekdim, dyzap oturmaň, hemmäňem göreşýäň şu gün. Rejep aga, işanlar şo ýerde başlat diýýär şony. Azat pälwan bilen Allaş pälwanyň göreşi başlady. Azat pälwan Lebapdan, al baýragyňy. Azat pälwan adyňy düşürmedik bolsaň terezä münüp adyňam düşür. Ýeňişde aýyň bir ikisine Bert doktoryň uly göreşli toýy bar eken, pälwanlar, adamlar siziň dykgatyňyza. Aýyň bir ikisine Ýeňişden Berdi doktor diýe. Güýçli göreşi bar ekeni. Ber bereket. Aýyň on birine, öňümizdäki aýyň on birinde Görogludan Meýlis bagşyň maşyn toýmy? Jaý toý, maşyn toý. Dört öküzmi? Dö, dört sany öküz, iki sany düýe. Bir sany Mekan pälwan. Aýyň on birine dört öküz, iki sany düýe, bir sany at, näçe sanam janly baýragy bardyr Görogluda, Meýlis bagşy. Aýyň dokuzyna Köneürgençden Bally, Bally Mäşiň gelin alma toýy bar ekeni. Bir öküz, dört janlysy bar ekeni. Aýyň dokuzyna. Şu pälwanlar hem iki el göreşip ortadan aýrylandan soň tapgyrlary çagyryp başlaýandyr. Agramlary 110 kilodan agyr bolan pälwanlar gelmeli. Şu pälwanlaryň içinde agramy 110 kilodan agyr bolan pälwanlar gelmeli orta. Eger meýilli bolup agramy 100 kilodan bäri bolsa-da çykybilýär. Soňundan tapgyryňa-da göreşibilýäň. Ýöne agramyň 110 kilodan agyr bolup soň ondan bäri göreşibilmeýäň. Oldumy? Başlady. Bärde dep şular göreşsin. Ybraýym pälwan portdan al baýragyňy. Terezä münenleň içinde Parahat çepbe Öwezgeldi terezä münüpdir, ondan aňyrsy agramyny bilýändir-da. Geliber orta. Eger şulaň nemesine göreşip beribiljeň geliber. Ula göreşjek. Agramyň 110 kilodan agyr bolan pälwanlarçy. Şulara ýörite bir telewizor baýraklary bar. Ýöne öz baý nemäni barlap görjek diýseň, pesräk agram bolsa-da geliber, soňundan ýene agramyňa göreşdirýär. Ortadan guşak alan pälwanlaryň orta guşagy goýuň. Şu çagalar siz kime garaşýaňyz? Onda geç yzyňda adamlar otyr. Siziň marožny içýän wagtyňyz gelenak häli. Otur. Geliň, geliň oglanlar, ortany saklamaň, gel. Öwezgeldi pälwan, Parahat pälwan, Bezirgen pälwan häzirlikçe gelip duran. Ýene aýdyp durun, agramyň ýeňilräk bolup, ýöne bir güýjümi synap görjek diýseň, olaram gelibilýär. Soň ýene öz agramyna-da göreşdirýär. Pälwan, Tejen pälwan, gelip göreş diýjek diýseň, gelip göreşer. Soň soragyna agramyňyza göreşdirýär. Häzir orta gelip duran pälwanlarda gök köýnekdäki Parahat pälwan Akdepeden, aňyrky gök balakdaky Balkan welaýatyndan Öwezgeldi pälwan, ýerli pälwan Bezirgen pälwan, Jeýhun pälwan Ýeňişden. Barmy şularyň hataryna göreşjek? Pälwan, gel, gel. Ýaňky Selim pälwan bolmaly, Selim. Mardan Selim. Azim, göreşesiň gelse gelip göreşibilýäň. Agramyň pes bolup ýaňam aýtdym. Mary Selim, geliber. Ýöne bar-a, gel göreşseň gel ýöne biderek. Arslan göreşseň gel-ä. Sekkize dolar Rejep Alypow. Göreşjekmi Arslan? Ara Arslan açky gel. Ara göreşseň özede siziň-ä gowy baýrak goýup göreşdirýär bir. Hawa bir synap görüň maňlaýyňyzy belki näme bir at çapmaz bagyt çapar diýýär. Hany Selim pälwan geçiň hany sekiz oglan boldumy? Baý. Tak. Pälwan Öwezgeldi Arslan Selim bolda dogrymy? Ýok, boldy myhman pälwanlardan. Boldy şu sekiz oglan. Halypalar çataýyn ýa çatjakmy ha? Öwezgeldi pälwan geç şu ýana. Bezirgen pälwanyň özi höwesli göreşip ber Bezirgen pälwan. Pälwan bilen Çepbe parahat göreşip ber. Arslan pälwan bilen hem Jeýhun pälwan göreşip berjek diýýär. Parahat Çepbe bilen neme? Azim bilen hem Selim bolýar şonda. Ara baýraklaryny taýyn ediň oglanlar, işanlardan. Häzir tanyşdyrýan, hökman tanyşdyrýan. Şu görýän pälwanyňyz Balkan welaýatyndan Öwezgeldi pälwan. Bu ýerli pälwan Bezirgen pälwan. Öwezgeldi pälwan Balkan welaýatynyň iň uly pälwanlarynyň biri. Rejep halypaň ýanynda gara köýnekde duran Jeýhun pälwan ýerli pälwan, garşydaşy Balkan welaýatyndan Arslan pälwan. Allamyradyň ýanynda duran gara köýnekdäki Tejenden pälwan, garşydaşy Parahat pälwan Akdepeden. Myrat halypaň ýanynda duran Marydan Selim pälwan, garşydaşy Azim pälwan. Şu sekiz sany pälwan bir telewizora göreşip berýär absolýut agrama goýlan baýraga. Ara göreşlerini ine şu ortadan berýärler. Şu finala baryp telewizorda ýykylanyň iki million baýragy bardyr. Telewizordan ýykylanyň. Ýykan-a telewizor alýar, baryp ýykylanam iki million alýar. Garaz boş gitmeýär şu gün soňuna çen. Bir hepde towuk çorba da gatnadýarlar yzyňdan. Göreşi başlandyr Öwezgeldi bilen Bezirgen pälwanyň. Allamyrat pälwan başladymy? Pälwan bilen Parahat çepbäň göreşem başlady. Öwezgeldi pälwan. Ýykan pälwan ortadan çykmasyn. Göreşdirýär. Suw puw içesiň gelse içip gelibilýäň ýöne. Hyzmatda ýören oglanlar şu ýere bir birki bedre suw getirip goýuň. Pälwan, baýragyňy al. Jeýhun pälwan bilen Arslan pälwanyň göreşem başlady. Kuwatjan spiseri bir minutdan soň bersene ikinji agramyň adyny okaýyn. Pälwan, pälwan. Aýdaý. Pälwan, pälwan Tejenden. Aýdaý. Pälwan Annaň ogly bize Toýly Garaň ogly dämi? Toýly Garaň ogly, atasam pälwan bolan oglan. Özem ýaşlygyna ula göreşip başlady, Tejen etrabyndan, Ahaldan. Arslan pälwan, Balkan welaýatyndan, Baýramgalyň. Azim pälwan bilen Selim pälwanyňam göreşi başlady. Hany Alla abraý bersin, güýçli ýyksyn, göreş ber. Arslanyňam baýragyny beriň. Şu ýaňky spisek 190 kilo bilen 110 kilony okap goýberjekdim, şony berjekmi halypa? Bulary ýene bir aýlarmy? Aýlaýas, bulary finala diýrýäs Myrat halypa. Hawa. Salam. Kim? Dörtbaý 50 manat toýunda gaýtsyn. Nurmyrat aga toýunda gaýtsyn. Nazar aga toýunda gaýtsyn. Alla Alla şişe. Azim pälwan bilen Mardan Selim pälwan göreşip dur. Agramlary 90 bilen 100 kilo aralykda. Öwez pälwan, Dädiş pälwan, Polat pälwan, Bezirgen pälwan, Azat pälwan, Allanur pälwan, Perman, Allanazar Halnazar pälwan. Parahat pälwan, Agajan, Eziz, Aşok, Azim, Arslan, Açki, Kömek, Murýoş, Eziz. Selim pälwan Mardan. Pälwan Annagara, ä, Toýly Garaňow, Dädiş pälwan. Şu adyny tutan pälwanlarymyz gelmeli häzir. Şu pälwanlary finala dirýäs şondan soň. Mena. Myrat aga, geçir kele. Geçiň kele pälwanlar. Ýaňky hyzmatda gezip ýören oglanlar, şu ýere suw getirip goýsaňyz-da gaýrat ediň. Içmäge ýok, şu ýere bedrede getirip goýaýyň, bir her wagt pälwanlar agzyny çaýkar. Tuwak suwam satýar be. Tuwa bu gün bir mugt paýlaýansyň naý suwa ha. Boldy boldy. Ýöne şu oktýabrda Tuwak hajy diýip biri bar, iki bedre alana üçünji bedräni goşup berýär diýýär. Şul eken-ow ha. Iki kanistryň puluny alyp birini almaýar diýýär. Şeýlemi? Tüweleme. TikTok kän görýän bolmaly dagy. Hany pälwanlar tijeniň tijeniň. Häzir şu ýaşulularyň gahary gelse göreşi ýap diýýär gyzygy gaçyrsaňyz. Diňle, ýaňky bar-a, üç sany, üç sany ýykyp oturan pälwan bar dämi? Diňle, Rejep aga. Depder Allamyrat sendemi? Bir dört diýip bije ýaz reski. Ýaz reski ýaz. Çekdir onsoň şulaň biri galýar, sen ony entek zyňman duruber. Bir, iki, üç, dört diýen bije ýaz. Şo zatlary taýyn edip duruň, halky saklamaýas, pälwanlaram saklamaýas şonda. Azim pälwan, Selim pälwan, tijeniň oglanlar, tijen. Sen Tuwak hajyň ýegeni. Suw akel-a bir bedre. Bar. Iki elde gozundan soň wagt ber, aýryp goýber. Aşak oturyp ýazaň, aşak oturyp. Allamyrat, töwerek daşa zyýanyňyzy degirmäň. Azim pälwan. Zyýany ýok, Zelim pälwan. Hökman göreşde biriň ýykmaly, biriň ýykylmaly. Ýykan pälwanlar gelsin bijesini çeksin. Allamyrat, ne, neme, Rejep aga, ýere taşla, düwüp. Baryny meňzeş. Gelenden soň, hersi birini çeksin, adyny belli etsin. Azim pälwan gel. Baýragyňy ber-de, bijaňy çek. Berdiler, berdiler, berdiler. Gel Azim pälwan, bijaňy çekip bolsaň git, baýragyny al biriň. Bol, al baýragyny al biriň. Gel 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 gel. Kakabaý sen baýrak çöplerini gaýtdyň nirde? Goja baýragyny maňa bermediler diýip ökelap durda ýol. Gel geline geliň oglanlar gel. Hany al heriň birini çekiň bir bilen iki üç bilenem dört. Çeken jaýynda duruňda bijäňizi görkeziň. Öwezgeldi pälwan bilen Pälwan Tejenden Balkan bilen Tejen duşdy, Azym pälwan bilenem Balkandan Arslan pälwan düşdi. Şu bije diýen zat gowy zat şu şuny şeýdip adamlaram şuny arzuw edip oturandyr şülükisini çataýsaň diýip görýäňmi? Bije duşurýa-da sarawna. Myrat aga Öwezgeldi bilen Pälwanyň göreşini başlat. Myrat agaň sag tarapynda duran Tejenden Pälwan, garşydaşy Balkandan Öwezgeldi Pälwan. Azym Pälwan bilen Arslan, Azym bir suw-puw içip dynjyňy al bir mun. El-ýüzüňi zadyňam ýuw. Neme ýaňky klada ýazylanlary belli edip goýberiň. Ana şu häzir terezä münüp dur. Al oglanlar şumat terezä münüp ýazdyryň, soň öýke kine etmäň. Kuwat neydi kuwat? Ya ya. Ya sahip de. Gel. Şu ýere ýaşulular ýakynraga tutar. Boldumy? Başlady. Öwezgeldi pälwan bilen pälwanyň göreşi başlady. Balkan welaýat Öwezgeldi, Ahal welaýaty Pälwan. Gittiler gelen aga gittiler ya. Hele geliyor. Hey suyu beri getir suyu beri şöyle. Beýlekilerem nemeden ola çagyr. Ýa bulaň içinde häzir bir olaram göreşmeli-dä Myrat aga häzir ýaňkylaň ikisem barda. O agramynda. Bular häzir tijenerle häzir. Ýaňky Arslan bilen Azim gel göreşsene. Azim aýdy. Äkel. Bir munt wagtlar galdy şu Öwezgeldi bilen nemäň reski kele geçir Myrada. Öwezgeldi pälwan. Bular belläp oturma, ikisem final sarawyna. Öwezgeldi pälwan finala çykandyr Balkandan. Azim pälwan bilen Arslan pälwanyň haýsy ýyksa telewizora finala göreşendirler. Öwezgeldi pälwan bilen. Häzir ekranda häzir görýäs häzir. Paltory berýär, palto. Hawa, hawa. Ine şu pälwanlar hem ýyklyşandan soň ýaňky 90 bilen 110 arasynda ýazdyran oglanlar gelýär. Bedrel suw aýlap duran oglanlar, bedreli. Başla Allamyrat tije. Mes ýazgyly Arslan pälwan Balkan welaýatyndan garşydaşy Azim pälwan 106. Haýsy ýyksa Balkanly Öwezgeldi pälwan bilen final göreşip berýär. Bir telewizor, ýykylanyňam 2 million baýragy bar. Kaka nide? Kaka. Diňle, zakaz berjeň, bir palan pälwan bilen palan pälwan göreşdirip ber diýjeň, zakazyny Rejep agaň ýanyna gelýäň, zakaz edýäň. Kimiň bir owadan göreş göresi gelýän bolsa, ana, ýazdyryp goýuň şumat, arasynda okap-okap göreşdiräýiň. Birjemiz suw içip alaly ine. Bolýar, bolýar. Arslan pälwan, Azim pälwan geç gele. Iki el göreşsin pälwanlar, wagt gidip dur, üstüde aňsa adam däl şulara bir ortany boşatsa gowudan basymrak göreş. Iki el, iki el. Hey, suwy bäri getir, pälwanlara ber, getir bäri. Alyp gaýt dogry. Ber şulara. Alyp gaýt bäri, hey. Gel, gel, gel. Hey, getir, suw getir. Bäri, bäri getir şu pälwanlara ber. Kuşgöz barmy? Hawa, hawa. Al, ber Aziz, al, al, artyny ber. Arslan pälwana bärde galsyn. Al, al. Kommunadan Baýram Suwarşy 20 manat toýuna gaýtsyn. Bolýar, diňle. Ýaňky 90 bilen 100 aralygynda adyny ýazdyran pälwanlar çykyberiň orta. Orta çykyp oturyberiň, üýşmänjik göreşmeliň belli taýynlandy. Çykyber orta. Okadym ben, okadym. Gyzyl üýşden Daňatar toýuna gaýtsyn. Şular telewizora göreşip durlar, haýsy ýyksa finala çykýar. Göreş başlady. Gyzyl üstden sary 50 manat toýuna gaýtdym. Allah Allah gel ha, sen ýadadyňmy? Arslan pälwan boldy. La, finala Arslan bilen Öwezgeldi çykdy. Indi diňle Arslan pälwan azjyk dynjyňy alyber baýragyňy alda. Indi şu ikinji tapgyra 90 kilo bilen 110 kilo aralygyna ýazdyran pälwanlar orta geliberiň. Myhman bir ýana, ýerli bir ýana bolup duruber. Welaýatlar baýraklaram bir holodilnik. Finala baryp ýykylana-da 2 million. Ýaňam bir gezek okadym. Öwez pälwan, Dädiş pälwan, Bedirgen pälwan, Polat pälwan, Azat pälwan, Allanur pälwan, ýene Perman, Halla Halnazar, Agajan, Eziz, Aşok, Azim, Arslan Açki, Kömek, Myrýoş, Ezber. Etrap bäri. Al indi oglanlar. Şu finala göreşip duran pälwanlar bar ine, 100 kilo, 90 kilo bilen 110 kilo aralygyna göreşip duran pälwanlar. Şunda häzir finala baryp holodilnigi alan pälwandan aşagy täzeden 100 dollara täzeden aýlaw edilýändir. Hawa. Şyh Muhammet toýunda gaýtsyn. Saparjan pälwan 20 manat toýunda gaýtsyn. Parahat pälwan 20 manat toýunda gaýtsyn. Hany ýaňky myhmanlar geldimi? Şu myhman bir ýana geçsin-de bir-birine garşy gynç atmaly. Gaýrat ediň oglanlar. Gel şöyle myhmana gel. Ýaňky Azat dagam ýazylyp ýörde, Azat, Lebap, Azat. Agyr geldiňmi ýa 110 kilodan? Gel onda, gel. Munuň içinde Arslan bilen Azimem bardyr oglanlar. Hany Arslan pälwan bar dämi? Gel. Al indi şulaň agramynda başga. Geç Azat. Selim pälwan geç senem. 20 şi. Hawa. 20 sany pälwan şi. Ýok, barmy şuň adyny ýazdyryp galan? Dädiş pälwan gel. Parahat çepbe-de bolmaly şulaň içinde. Şo ýöne Parahat men ýaň göreşip ber diýip haýyş etdim. Agram oň ýaly agyr däl Parahat çepbe. Şony aýdaýyn-da Parahat çepbe. Selim sen geç neme ýa. Gözle Köroğlu, Türkmenbaşy'dan bir, Ahal, näçe? Lebapdan 2000, kim bir ýarak geçdi? Bile çakyp görmän. Parahat çepbe göreşiňmi? Parahat. Bolýar, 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 gelýän bolsaň bolýar. Ýok, Dädiş pälwan. Sen bar, Azat pälwan bilen göreşip ber bar. Myrat aga, bir haýsy ýere alyp geçdiň şuny eminlik et. Nur berdi. Recep sen alyp geç. Bar onda Recep aga sen alyp geç. Agajan pälwan ýaňy kim bilen göreşdiň? Selim bilenmi? Boldy bir mun. Ýaňy myhmana çatmadygym bar-a. Polat pälwan gel. Bir ýoş bilen göreş. Parahat pälwan gel. Pälwan bilen göreş bar. Bar onda göreş. Pälwan bilen göreş. Halnazar gel. Göreş şo neme bilen. Ak köýnek bir ýoşmy şo? Bar. Myrat aga. Bar ýanyna. Haleke gassabyň ogly dädişmi? 100 dollar toýunda gaýtsyn. Tuwak hajyň toýuna tutýar. Gel sen Allanur pälwan. Bezirgen pälwan bilen görüş. Bezirgen bilen. Allanur neme? Bezirgen pälwan bilen. Azatmy? Azat Arslan pälwan bilen görüş. Bärki Lebapdan Azat pälwan, garşydaşy Dädiş pälwan, Merdan Kaçogyň ogly Görogludan. Dört pälwandan başga pälwan göreşmesin, çatylany bilen garaşsyn. Şu dört sany emine göreşsin diňe. Dädiş pälwan. Pälwan bilen Garşydaş kim? Parahat pälwan Görogludan. Polat pälwan Görogludan, garşydaşy Mirýoş pälwan Balkandan. Allamyradyň ýanyndaky durarlar. Myrat agaň ýanynda durarlar. Alla Halnazar Görogludan, garşydaşy Tejendenmi? Kömek pälwan. Pälwan. Adyňy bellet pälwan. Dört oglan, dört oglan. At çatallan baryň Myrat agaň ýanyna reski. Bardymy? Tek üç myhman saklamaly bularam. Sen al, neme Azat seni çatdyma, dogrymy? Kim bilenni? Arslan pälwan bilen, dogrymy? Gel sen neme? Dädiş pälwan, e, bir-biriňe galýan eken olaň üçüsi. Dädişmi Görogludan? Adyňy ýazdyr. Göreş şoň bilen. Sen gel bäri. Neme, Selim pälwan bilen. Agajan sen ýaňy göreşdiň, Azim senem göreşdiň ha. Dädiş pälwan göreşip ber bak. Dädiş pälwan. Kim? Ýok, haýsy bilen? Boldy çat, göreş. Sen myhman bilen göreş. Başlady, başlady, başlady. Sen Eziz pälwan bilen göreş. Eziz pälwan bilen. Eziz pälwan bilen. Sen neme? Agajan bilen göreşip görsen, elleş bak. Agajan bilen. Gorogly, Alnazar. Halnazar adyňy ýazdyr. At çatylanlar guşak dälmi ortadan guşak alanyň bersene guşagy. Neme myhman? Hana guşagy boşat neme al şony Halnazardanam al biri. Bir ýoş pälwan baýragyňy aldy adyňy ýazdyryp git. Adyňy ýazdyryň hökman. Arslan gel. Malades. Bezirgen pälwan ýerli pälwan. Arslan gel ha. Pälwanlar, çatylanlar şu halypalaryň ýanyna baryň. Şoň ýanynda görüşdirýär hem tanyşdyrmana gowy, töwerek-daş biler ýaly. Allamyradyň ýanynda duran ýa-dan Azat pälwan, garşydaşy Arslan pälwan Balkandan. Rejep aga. Tanyşdyraly. Çeçenmi senem? Baba Daýhandan Ezber pälwan, sportiwkada duran, garşydaşy Ýylaldan Eziz pälwan. Bir mundyna. Ýaňy tanyşdyrdym, ýaşyl köýnekdäki Lebap welaýatyndan garşydaşy ýerli pälwan. Aňyrky pälwanlaryň gara köýnekdäki. Akdepe Dädiş. Gara köýnekdäki Marydan Selim pälwan, garşydaşy Akdepe täze ýoldan Dädiş pälwan, Öre pälwanyň ogly. Rejep agaň ýanyndakylaryň gara köýnekdäki Görogludan, garşydaşy Ýylaldan. Eý, Azim, neme, bir adam galypdyr-a Azim pälwan. Nola goý, bir adam galypdyr, nola goýsak bolýandyr adamlar. Nola ýazdyr-a, nola. Azim pälwanyň nol baýragyny beriň. Me. Ýazdyr adyny. Adyňy ýazdyryp gidiber Azim pälwan. Ýa bula tapgyrdy ahyry. Yok verdim bayrağını. Parahat çekmäň adyny çagyryp gygyryp durun gelen orta. Agajan pälwan baýragyňy al. Lebap welaýaty baýragyňy al adyňy ýazdyr. Agajan pälwan baýragyňy al adyňy ýazdyr. Eziz pälwan bilen Ezber pälwan başlady. Rejep aga başladyp goýber taýyn bolsa. Kerim pälwan bilen Dädiş pälwanam başlat ýazlyşdyry. Myrat halypa başladymy Arslan bilen Azat? Arslan bilen Azat pälwanyň göreşi başlapdyr. Selim pälwan. Mary Selim adyňy ýazdyryp gidiň pälwanlar. Şu tapgyram bar-a finala dirençä göreşdirendiris pälwanlar, şu finala dirençä. Soň yzy bilen ikinji tapgyra başlaýas. Şoň üçin ýykyp çykyp gidenler suw zat içip taýyn boluň, adyňyz tutulandan orta geler ýaly. Soň bulaşmaýa-da. Arslan göreş. Acıky. Häzir ýeňil agramda dagy bijaý oglan kän. Arslan işte. Arslan pälwan. Agza boluň, laýk boluň dostlar. Kanala görüş gelip durar. Indiki aýyň Zakazmy? Tagta takat nesip bola gidermi? Boldy boldy iki sany zakaz beren eken arasynda görüşdirip goýaly beraly. Häzir şular bir gezek daňyşsyn arasynda görüşdirýäs bolýamy? Bolýa Tuwak hajyň oglunyň beren zakazlary bar häzir iki sany. Ýazdyrylan. Kakajan bilen Nurberdi, Ilaman bilenem Kerwen. Çogally diýemi? Hä, Gadyr goýan eken ikisine-de baýragy. Bolýa geliber ýaňky adyny tutanlar gel. Hany Eziz pälwan bilen neme Tijen. Al indi şul ikisi galdy dämi diňe. Ýaňky adyny tutan dört pälwanym geliňler eski guşak daňylsyn. Guşak alyp gaýdyň ortadan, pälwanlar ortadan guşak alyp çykarlar. Sekiz sany guşak ýyrtdyk ýagny sekiz sany guşak, guşak köp bolmaly. Pälwanlar guşaklary almaň orta taşlaň. Şu guşak diýen zat diňe biliňe daňyp bolýar, mundan soň baryp sygyra daňyp bolmaýar. Näme etjeksiňiz-a, taşlaň orta geliň-de göreşiň. Ber, ber, Myrat aga, beriň, wagty dolsa soramaň, beriň ikeli. Gel ýaňky, zakaz berlende nirde? Ana şo ýerde göreşdiriberiň. Şunda ýykyp oturan pälwanlar gel, şu tapgyrda ýykyp oturanlar. Şu tapgyrda ýykyp oturan pälwanlar gel. Uşak atgaý çok uşak bar an uşak ýatýor. Äkel bar nur berdi uşak atgaý. Ýykyp oturan pälwanlar geliň, ýykyp oturan pälwanlar. Ýykyp oturan pälwanlar geliň, adyňyzy tutmak gerek däl, ýykanyň belli şu ýerde depderde bar adyňyz tarabyna. Geliň oglanlar, göreş saklamaň. Ýene dört sany tapgyr bar. Nagmat doktoryň adyndan 100 manat toý goşanda diýe toýuňna gaýtsyn Nagmat doktor. Geliň ýykyp oturan pälwanlar geliň gel. Ýaňky myhmanlardan hem ýykyp oturanlar gel. Diňle bolýa adamlar gygyryşyp durmaň. Ýok ýok Myrat aga şulasy diýdetip durdyň. Çarmy? Çar görüş. Bolýa adamlar diňläň. Ýa seret oglanlar. Şu tarapdan ak ýykdy şu tarapdan seretseň. Bu tarapdan ýyksaňam bul oglan ýykdy. Şulaň ikisinem Myrat aga myhman biri birine çatyber aly. Ýa boş galan prýamoý görüşýädir. Boş galmaýar habar. Azim pälwan gel. Mürýoş, Azim bilen görüşip bir gel. Olardan kim? Nurberdimi? Nurberdi pälwan baýragyňy al. Azim pälwan bilen elleş. Gaýynatasy Tirkeşiň adyndan 200 manat, 1 million toýuňa gaýtsyn. Dosty Meýlis Görogludan, Meýlis bagşy. 2000 manat, 10 million toýlasynjy diýe, toýunda gaýtsyn Meýlis bagşy. Azim bilen Mürýoş satyldy. Gel. Ýazmyrat Media, TikTogyň iň güýçli blogeri. Tak. Selim neme Mürýoş bilen Azimi çatdyga, dogrymy? Halnazar göreş Meýlis neme bilen, Selim bilen. Agajan göni gapdalyňdaky myhman bilen göreş. Dädiş senem Pälwan bilen göreş, Bezirgen senem Arslan bilen göreş. Indi diňläň, elleşiňde dört sany beki bar, dört sanysyny adam göreşiň. Galan biri ýarymyň bir munt dynç alyp duraýyň. Hem çolaşyk bolmaýar, adamlaram arkaýyn görüp düşünýär. Dört oglan göreşsin, beýlekem taýyn bolup durubersin. Aranam açyň, biri ýarymyny şu ýere getiriň. Bir ýarymyny şo ýerräk ediň. Agajan bilen neme, göreş şu ýerde. Näne guşak ber Arslana. Dädiş pälwana guşak beriň ortadan guşaklary berseňiz oglanlar garşy aýtdyryp durmaň. Sekiz sany guşaga dokuz sany guşagy meň özüm ýyrtdym. Pälwanlarda-da bar guşak. Ýene 100 metr mata bar ýyrtdyra. Umyt pälwan bilen Atajan pälwan orta gelmeli, şeýlemi? Gel, Umyt pälwan bilen Atajan. Şuny aljak bir gowja göreş zakaz edesiňiz gelse, göresiňiz gelse arasyna çagyryberiň Myrat aga. Özüňiz çagyryň orta. Ýeňiş Umyt, ýeňiş. Geliň oglanlar. Ýüwürşibermeseňiz boldy orta. Bir akkuratnyja bolup geliň, göreş görkeziň, çyk gidiň baýragyňyza. Şirmät kommersant adyndan 100 manat baýrak bar, toýunda gaýtsyn. Atajan ýok diýe, seň adyň kim? Umyt dämi? Saňa Atajany tapyp berýärler, bolmasa ýene bir Atajany tapyp berýärler. Bar. Azim pälwan. Al baýragyňy. Azim pälwan kölegä geçiberiň, ýykanyň entek wagtyňyz bar. Agajan pälwan bilen garşydaşy Lebapdan. Gök köýnekdäki Lebap welaýatyndan. Dädiş pälwan bilen pälwany kim göreşdirip durdy? Arkasyna kakyp goýber dostum şolaň aňyrkylaň. Taýyn bolsa. Göreşiň pälwan Tejenden. Boldy boldy pälwan baýragyňy al adyňy ýazdyryp gidiber. Arslan pälwan bilen Bezirgen näme? Ine Selim pälwan bilen Halnazaryň göreşem başlady. Gara köýnekdäki Marydan Selim garşydaşy Görekden Halnazar Görogludan. Başlady göreşleri. Arslan bilen Bezirgen başlady. Selim pälwan. Söhbet ýegen toý galsa 250 dollar tutupdyr toýa, toýunda gaýtsyn. Söhbet ýegen. Toýa gelip nahar-şam iýmediklerem ana palatkaň içine baryp nahar-şam hökman iýmeli diýýär arasynda baryp. Bir hepdä çenli ýana. Zakada çagyran pälwanlar, ýaş oglanlar, siziň bar-a, bir munt on sekundam däl, on bir munt siziň wagtyňyz. Ondan geçse göni guşak taşlap gidiberiň. Bizi uly pälwanlaryň arasyna salyp durlar, bir gowy göreşýär, çalasyn diýip. Myrat agaň gapdalynda duranlar, Arslan açyky aňyrky, Bezirgen pälwanam bärki ýerli pälwan. Kim? Ady kim pälwanyň? Diňle, pälwan. Diňle. Eşidýäňmi, neme, o ýigit maňlaýyňa baýragyňy degir. Sen ýaş oglan, arman soran wagty arman göreşip ber, soň ýöne özüň arman soramaly bolýaň. Bolýa, suw zadyňy içde bir ýaş oglanla göreşiberiň. Göreşdiriýär, göreşdiriýär. Rejep aga, Agajan bilen nemäň wagty bolan bolsa geçir. Geç. Ortany saklama. Allamyrat pälwan ýaňky iki sany okuwçym bar diýdiň, çagyr bäri. Göreşdir. Ine öz agramy şuň bilen deň oglan gelsin agramy deňje bolsun. Ana gelýän eken gel agramam hemme adam deň. Bolýa ýüwürşmäň biriň gel biriň biriň o sekizinji nomer gel sen. Aňyrky. Ine şu Öre halypaň oglundan biriň göreşdirip goýbersene bar. Bara Myrat agaň ýanyna bar, Myrat agaň ýanyna. Myrat aga özden birini tapyp ber şuňa. Adyňy ýazdyr zakada. Al indi orta ýüwürmäň, boldy boldy häzir soňra açykdan gel. Ýüwürmäň orta. Gel şuň Mene bara şu deň. sana şu oglanlar. Şuň bara deň oglan goýber. Göwresi. Agajan bilen Meýlis neme göreşiň lebaply myhman göreş. Kiçikler şundan soň göreşip duranlardan başgany çykarmaň diýip haýyş edip durlar. Entek göreş 6 sagat wagt bar. Al Arslan Pälwanmy? Berlen ýaňy aňsat berdim. Asylyşyp ýatam asylyşyp. Hmm. Ýa çagalar hemmäňizem tutdurýar, ýöne baryň gelmäň-ä how. Oturyberiň ortany kaş etmäňde, hemmäňizem tutdurýar şu gün görüşmäň gitjek ýok. Ine şeýdip ugraýaňyz soň kowulýaňyz soňundan. Başla. Görüş. Öre pälwanyň ogly pälwan boldy, baýragyňy al. Oňam baýragyny ber. Näçe man? Azim pälwan bilen Akyma zakaz edýärler, 200 manat baýrak goýýarlar. Söhbet degen goýýan ekeni. Bul oglan şepbe kimki? Şepbäňem al. Ana boldy. Kaka. Al indi şu iki çaga göreşenden çykarmaga duruň adamlar, gaýrat ediň. Ýykanlar gel, şunda ýykyp oturanlar gel, çalt çaltdan gel. Finala girýärsiňiz. Eziz geldi, Arslan çykyp otyr. Ýene kim bardy? Gel. Ýaňky lebaply oglan. Ýa bolýar belli ýykanlar ýöne özünden. Gel gel bäri gel. Bäş boldy, bir, iki, üç, dört, bäş diýen bije ýazyň. Bir, iki, üç, dört, bäş diýen bije. Bäş boşa galýar. Bir, iki, üç, dört, bäş diýen bijäni reski ýazyp goýberiň. Allamyrat kiçileri aýyr. Aýyr aýyr Selim senem bara alta ha. Altı olduğunda goýbereli. Bara. Burada diňle. Iki tanecek myhman altta. Onuň Akam. o zat bolmadym Akam. bir indi Akam. bije bilen çatay. Hawa. Bolmaýar. Altı eder acaba. Yok yok akım bile yok. Deme, getirme var, var. Häzir şular altı mı? Akım tayarlı lazım. Ine pälwanlar şu ýerde 6 sany bije bar. 1 bilen 2, 3 bilen 4, 5 bilen hem 6 görüşýär. Bije çekeniň 1 bilen 2, 3 bilen 4, 5 bilen hem 6. Çekin oglanlar, bijeli oglan aglamaz diýe. Al. Näçe? Onu görüşmek bolýar mı? Han kim be? Bolýar bir kim? Dur bir min. Bir o. İki kim? Pälwan bilen. Üç kim? Üç kim? Benim beş olsun mu? Beş mi? Selim senem altısın mı? Boldana, danışın. Boşa galmıyor. Almıyor. Garaköýnekdäki Mary welaýatyndan Selim Pälwan, Garşydaşy Ýaldan Eziz Pälwan. Azim pälwan Ýylaldan, garşydaş Tejenden pälwan. Arslan pälwan bilenem Lebaply kim adyň? Söhbet pälwan düşendir. Hany oglanlar tijenip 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 görüşiň Eziz pälwan bilen Sezim pälwana Myrat aga sen şu diýdi diýen halawa şular. Ýaňky Rejep aga nirde Rejep aga? Rejep aga ýadadyňmy ýa? Şu şu pälwanlary başladyp goýber Arslan pälwan bilen nemäni? Allamyradam ony görüşdirip dur. Pälwanlaram bir az kamera düşer ýalabrak edip görüşdirip goýberiň halypalar. Häzir ýaňky Arslan pälwan bilen Akym pälwana zakaz etdiler. Şol ikisi göreşen wagty Azat täjik bilen Dädişe-de zakaz edýärler, şol ikisi arasynda zakaz göreş göreşip bermeli. Arslan häzir göreşini göreşýär şuň hysmada, göreşip dur häzir lebaply myhman bilen. Şondan soň Akym bilen Arslana baýrak goýdular. Göreşi başlady Pälwan bilen Azymyň. Eziz pälwan bilen Selim pälwanyň hem göreşi başlady. Görelim. Pälwan pälwan boldy. Al oglanlar häzir zakaz edýäňiz-ä, ony muny zakaza göreşdirip ber, göreş diýeňiz. Häzir şu pälwanlary finala diräliň opşy tapgyrlary. Şo finaly göreşdirmän näçe zakazyňyz bolsa göreşdireli, bolmaýamy şeýtsek? Göreşi saklamaýas-da şonda. Ýöne ýaňky iki zakazyňyzy häzir göreşdireli, Selim pälwan. Şu finalda tapgyrlaryň hemmesini finala diräldi, diňe zakaz göreşdireli. Selimiň baýragyny beriň. Häzir şu Arslan bilen nemede göreşsin Tijeniň. Ýaňky Akym pälwan bilen Akym pälwan bilen Hä Arslana göreşip dur. Azat pälwan bilen Dädiş Görogludan. Size zakaz edýärler. Şulaň zakaz baýraklaryny kim goýýar? Ýok, Arslan bilen Akyma goýdy, dogrumy? Bolýa, bir million. Azat bilen nemäni bolýa, toý ýerden baýrak beräýeler. 65, 76 diýen maşyny aýyrmaly diýýä. Gel bär neme? Dädiş bilen Azat. Bolýa, toý ýer baýrak goýan eken. 200 manat blankam, şeýlemi? Hä, ýo, Dädiş bilen Azadyň baýragy 100 manat dälmi? 200 manat diýýär, bolýar, 200 manat. Akym bilen Arslanyňkam 200 manat. 65, 76 diýen maşyny aýyrmaly diýýär. Söhbet goýan eken Akymyňkyny. Görüş tutaýyn diýýär, kim bilen? Ha, şu sary eşikli bilenmi? Ha. E bolýar, görüşden görüşä, ýöne entek açyk garyş, howada yssy ýöne. Bolýarmy? Ýok, häzir bular berseň ýaman köp edýär bular ýöne. Bolýa siz häzir bara diňle azjyk kölegede otur çagyryp görüşdirýän seni bolýamy? Äli neme Tuwak Hajy diňe çagalary görüşdirjek diýýär birinji gün äli. Bolýa ýaşulular haýyş edip otyr çagalary görüşdirmäň diýýär ýaňky ýaly bir gatyrak ýykyljakmy diýýär. Bolýa ýaşulular hökman indi görüşdirmeýäs çagalary. Şu Arslan bilen Rejep aga nemäň wagty boldumy? Şulaň biri birini aýak uzadanynam görmedim. Iki el ber basymrak aýrylyşsynlar. Ine şu Dädiş Göroguldan, Garabalakdaky, ýaşyl köýnekdäki Azat pälwan Azat Täjik lakamy bilen tanalýar. Lebap welaýatyndan. Arslan, ak futbolkadaky, garşydaşy Lebapdan, ýaşyl futbolkadaky. Inim, diňle. Neme, çagalar diýdik. Aý inim. Eşitdiňmi häzir çagyryp görüşdirýäs. Wah siziňem ýeriňiz gelýär häzir. Azat pälwan boldy, al baýragyny. Arslan pälwan boldy. Diňle, ýaňky Arslan bilen Akym, Arslan göreşip berjekmi ýaňy zakazyň bar. Bire bolmasa bizden öýketmäň oglanlar, haýyş sizden. Hawa. Bu göreşdirjek däl diýen zat ýok, hemmesini bir çykarmaň, entek arasynda göreşdiriberýäs. Hawa. Goçmyrat meň kemçiligim bolsa aýdyp oturaweri agam, bolýamy haýyş senden, bulam bilmeýär dagy. Arslan boşa galy. Aýdyp duraweri meň kemçiligimi. Arslan baýragyňy al. Meň aýdanym nädogrymy? Inşallah göreşdirme diýip dur diýip menem şony aýtdym Goçmyrat. Ýaman zat aýdan bolsam bagyşla ýöne. Arslan pälwan boşa galypdyr. Arslan pälwan finala çykýar prýamoý. Selim bilen pälwanyň haýsy ýyksa Arslan pälwan bilen bir holodilnik göreşýär. Ýykylanam 2 million baýraga göreşýär. Indi toý ýerden toý ýer gurama guramaçylar. Allaş Allaş. Allaş Magtym. Şu pälwanlaryň içinde iň güýçli pälwanlar göreşdi. Şunda-da üçünji ýerem hasaba alaly. Şu pälwanlaryň haýsy ýykylsa, şoňa-da gowy baýrak beriň. Hawa. Sebäbi iň güýçli oglanlaryň arasynda göreşdi. Şu pälwanlaryň haýsy ýyksa-da, ýykylsa-da güýçli oglan şular. Ýaňky pälwan bilen Selimmi? Ýanyna geç. Indi diňle. Alty. Haw. Şular güýçli pälwanlar üçin şu ýykylan üçünji ýerine-de bir million. Ine, şu pälwanlaryň haýsy ýykylsa ine 200 manat bir million baýragy bar ekeni. Üçünji ýeri bolup hasap bolup gidýär. Holodilnikden ýykylana iki million baýragy bar, ikinji ýeriň hasaby bolup gidýär. Ýykylana-da 200 manat bir million baýrak bar. Üçünji ýeriň baýragy. Indi 90 kilo bilen 80 kilo aralygynda. Kim? Ataşka bilen Nurberdi diýýär. 50 manat baýrak goýýan eken. Ine şeýdip rugsat alsa biziň dawa ýok hiç hili. Ýaňky 90 kilo bilen 80 kilo arasyndaky pälwanlaryň finaly. Orta guşaklaryňyzy alyp çykyp oturyň. Adyňyz okalýar. An Nurberdi bilen kim diýdi? Ana çykyp durmy? Ak köýnekdäki Ahal welaýatynyň Tejen tarabyndan Pälwan, özem Pälwan, adam Pälwan. Gara köýnekdäki Mary welaýatyndan Selim Pälwan. Haýsy ýyksa finaly Arslan bilen göreşerler. Selim Pälwan bilen Pälwan. Tüweleme pälwanlar. Selim pälwanam ýaş oglan, garşydaşam ýaş oglan. Selim pälwan boldy. Pälwanyň baýragyny ber, pälwan baýragyňy al. Hawa. Üçünji ýeriň baýragy şol. Indi 90 kilo bilen 80 kilo ortasyndaky pälwanlar gelmeli. Agramlar 80 kilo bilen 90 kilo orta. Biräli 90 mı? Ba bar eken. Hydyr pälwan, Allanur pälwan, Kakajan pälwan, Güýçmyrat pälwan, Jeýhun pälwan. Jeýhun pälwan bolsa Köne Oktýabr Jeýhun bolýar. Makaş pälwan, Geldiş pälwan. Ilem ýok. Hä, Haýtan pälwan, Akyn pälwan, Ybraýym Port, Kerwen pälwan. Kerwen Mary bolmaly-da, şeýlemi? Geregi bar oňurgadan geçmeli däl o. Oldumy Gel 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 gel. Boldy boldy. Tamam. Ha, tanıştırayım başlama. Gelsin tavukun. Ceyhun bilen gel şankla olmasa bolmaýar. Gelen gelen aýak Sag bol. E, mekanmy? Soňunda da soň. Diňle adamlar. Bir gün aşağı bakan bir pälwan. Şu pälwanlar bar, 80 kilo bilen 90 kilo arasyndaky pälwanlar. Şularyň bir telewizoryň baýraklary. He, bir kırmaşin finala baranam 2 milyon bayrağı var. Muňam. Üçünji ýerem boş goýmaýas, muňam ýaňky ýaly gowy baýrak berýär. O. O. Soň şulardan ýykylyp galyp, finalda mysal üçin kir maşyny alan pälwandan aşagyna da ýene 50 dollar täzeden final edip aýlaýar şu pälwanlar. Näme? Yo, sen agramyň bardyr ha. Jelaý şu ýüzden, 110-dan ýokary goşulyp bolýar. Bilýän, agramyňa görüşi ber, Mekan pälwan. Agramyňa görüş. Näçe bolan bular? Nädir? Bularyň içinde iki sany, üç sany mehman, senem mehman ha. Yerli pälwan näme? Boldy. Yok orada. Geç. Yorak bir şöyle. Yine şu yaş pälwan. Kim? Kimi? 94 kilo mu? Yok 94 olsa olmuyor. 89 mu? Yok iyice aldı bilen günahımız var. Yok yok buna koştuk ana mekanım bu şeyin şundan. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Gel tavan çık o zaman. Gel oğul tijen sen de oğul tijen. Mekanın şu agramy ýeňil ýeňil şulardan. Ony agra görüşüp bereýin diýe, soň ikinji tapgyra da görüşdirdim diýe da. Ony mekanjan gaty görme, ýaňy bar 110 kilodan ýokarylary şey diýdik, bolýarmy? Ýöne adam han az bolansoň. O. Indi goşup şuňa başga adam goşulmandyr. Gaýrat et. Yok. Yok, bunu neme? 1, 2, 3, 4, 5 tane mihman hasaby bolýar da galanymyzyň ýerli hasaby bolýar, dogrumy? E? Ahym pälwan, senem şunuň hataryna geçäý, birinji dardan seni mihman çatmaý, näme de bolsa öz agramyňda şu ýeriniň gowy görüşip duran pälwanlar gowy görüş göreli soňuna çen. Bolýar şeýtde oglanlar. Häzir bir nemeräge çatmaly da. Geldiş pälwan, gel. Sen iň ýaşuly pälwan şunuň içinde guşak alýaň, şu mihmanlaryň içinde haýsyny guşak daňadyň elde gele. Bir sapar kilo hormatyň bardyr. Ya tapawudy kän bularyň içinde. Bijan, mysal üçin oraý kort bilen muň tapawudy kän. Kim sen Allah neme? Geç Görogludan nemäni aldylarmy? Allaşmy? Allaş pälwan. Neme, Geldiş pälwan, eýle-beýle ýalap görme, guşak alyp basymrak göreşdirmeli, seni guşak alyp gidýär ol oglan-a. Bar Murad aga, alyp git şulary bar. Geldişden göreşmäge çykanyny ýatlat, Geldişiň ady näme üçin çykdym kim diýip dur diýýär. Kime çatdyň munda Hydyr pälwan? Şuňamy? Bolýar, bar. Ýa-ha boş diýen zat ýok bolmaly bu ýerde. Ortadan guşak alan pälwana beriň. Ana honda dur guşak. Alyp gaýtsana, neme? Ýa men bar-a, nemäň towakgajyň ýegenini biri stoly bermän otyrdy. Nirde sen? Suw getireňak, guşak getireňak. Ýykyldyňmy ýa gatyrak? Ýo, myhmana çatmaýyn diýip şunuň ýaly etdim. Neme, bir munt, o zat. Bolýa agaladyr, çataýyn ozaň arka okaberiň, bizem oturýas ozaň. Göreşdirmäni. Guşak ýalňyşanyň kim? Ýok, indi muňa häzir ikisini biri-birine çatmaly-da, üç sany myhmany. Şunuň üçin çatdym. Şularyň üçüsi myhman. Bular ýerli. Hawa. Sen näme? Göreş şuň bilen. Jeýhun şuň bilen göreşdiňmi? Göreşeňok. Akyn pälwanam Güýçmyrat bilen göreş. Bolmasa häzir bulaň biri-birine çatmaly bolýar, onuň biri-birine. Diňläň pälwanlar! Guşak çatanyň Oturyň. Namaz okaljak. Arkaýyn git-de okap geliber. Guşagyňy yzyňa geçir-de. Al adamlar, diňläň. Gyra çykyp perekur suw içiň, ýene-de namaz okaldym, onsoň başlaýyn. Al mikrofon olaram şo. Togtat göreşi, togtat. Namaz okap boldy olam. Namaz okalynca sizem suw içiň. Agza boluň. Indi Dädiş pälwanam gelipdir gijiräk galyp-ä göreşdirmeli hökman. Gel oglanlar gel. Ýaňy çatylan pälwanlar. Ýa eşiň bilen şo geldiňmi? Şo hemmesinde-de bir kile goýberdik Gahryman pälwan. Boldy-da geçiber. Şony ine şo ýerde gören adamlar bar-a, gördüňiz-ä halypa, senem gördüň, dogry dälmi? Soň şoňla oglana dawa etmesinler gelip. Burmut bolun, häzir ine şulaň arasynda göreşdirýäs halypalar. Myrat aga dagy nirde? Allamyrat, Rejep aga, geliň, geliň aga, geliň. Myrat aga, her ýylyň birini alyň, dört adam, dört adam göreşdiriň. Tanyşdyryp goýbereli. Myrat aga garşyda Allaş pälwan bilen Geldiş pälwan. Allaş pälwanyň baýragyny beriň, baýrak berip duran kimde diýaňky? Rejep agaň ýanyndaky Hydyr, Hydyr pälwan Görogludan garşydaş kim? Ýerli pälwan ekeni. Allamyradyň ýanyndakylar, ak köýnekdäki Mahaş pälwan, garşydaşy Ybraýym por. Hany indi bar-a şu ýeriniň bazaryna malçyk kemeldeliň, ýaman bazar bolup başlady häzir. Olary başlatdyňmy, Allamyrat? Sen neme aşak oturyp ýa gyra çykyp çözlüşiň pälwanlar, diňle. Neme? Ha boldy onda, bu adamlaryň gahary gelip dur häzir, kesek bilen. Allaş diýdi, Allaş. Baba bir ýere näme çek? Gel diýen baýragyny, ýykalyň baýragyny ber. Ýykalyň baýragyny beriň, ýykalyň baýragyny. Allaş pälwan berildimi baýrak? Allamyrat, ol ikisi başlan bolsa bil ikisinem başlatyp goýberiber. Rejep aga tije. Allaş Magtym gel, Allaş Magtym. Gel. Allaş aga şu ýykylan baýragyny berip duruň. Göreş başlady. Ik, biri aňyrky oglana Görogludan garşydaşam ýerli pälwan. Adyňyzy bir gezek aýtsaň ýadymda galýar, ýöne entek birinji göreş da häli. Myrat agaň ýanynda duran pälwanlaryň biri Mardanmy şol oglan? Mardan Kerwen. Kerwen pälwan garşydaşy ýerli pälwan Jeýhun pälwan. Yssy çägede. Ana göreşiň başlady. Akym pälwan gara köýnekdäki ýerli pälwan olam Güýçmyrat pälwan ikisem ýerli pälwan. Şularyň içinde indi Myrat aga göreşmän oturan ýoga. Ýa barmy? Akym pälwan boldy al baýragyňy. Şulaň baýraklary bir kir maşyndy dämi? Bir kir maşyn baýraklary bar şulaň. Bolýar, bolýar. Dessan göreşdimi şulaň içinde? Göreşenak, göreşenak. Kim? Onam gitdi. Mazly ezbermi? Kerwen. Kerwen pälwan. Ybraýym bilen Makyş sizem tijeniň oglanlar. Rejep aga iki el beripdiňmi? Ana iki el başlady Allaş pälwan bilen ýerli pälwan. Tüweleme. Tüweleme, tüweleme. Ana boldy, boldy, boldy pälwan. Görogludan Allaş pälwan boldy. Allaşmy? Kakajan pälwan. Allaş owadany men edenden ýatda galdylar ýa. Görogludan Hydyr pälwan. Al baýragyny. Myrat aga geçirjekmi ýa entek görüşdirjekmi? Bolýa bolýa. Diňle şunda ýykyp oturan pälwanlar geliň wagty eglemäliň gel. Ýykyp oturanlar çykyň orta. Şul oglana ýaňy zakaz beripdiler dogrymy? Bunyň owa bolýa bar ulakan oglan diýä göreşdir diýä şala bar. Kimdi garşydaşy? Komuna Agajan Komuna Agajan gel. Tä durmuş Durdymyrat. Baryp göre. Gel. Inisi Kerwen pälwan 150 manat baýrak goýan eken gel. Bu tüweleme çaga däl meň bilen deň naýby. Hawa. Gapdala geçip, mundan ýykyp oturan pälwanlaram orta çykyň, wagty eglemäň oglanlar. Ýene dört sany final bar mundan başga, dört final. Akym pälwan ýykyp otyrmy diňe, başga ýokmy ýykyp oturan? Kerwen pälwan, Hydyr agaja, gel. Ýene kim bardy gel Kerwen gel. Näçe oglandy bular? 150 manat olan baýraklary bar onuň. Tek, 5, 6 oglan näme şular? Olam ýyksa şoň bilen 6 bolýar ha, dogrymy? Allaş, Allaş pälwan, göreş Kerwen pälwan bilen, elleş, guşakdaňyşyber. Akym pälwan bilenem neme göreşýär, aňyrky, ýanyna, kim şo? Elleş. Hydyr pälwan, senem şu pälwanlaň haýsy ýyksa şoň bilen göreşýäň, düşündiňmi? Güne dynjyň al, kölegä geç. Şolaň haýsy ýyksa, Hydyr pälwan bilen göreşýär. Özüm aýdýan. Yerden deňleme. Hawa, özüm saňa diýýän. Oldumy? Entek Ybraýym pälwan bilen Makaş pälwanyň birinji tapgyr göreşi häzir. Haýsy ýyksa, Hydyr pälwan bilen göreşýär. Şu ýaş oglanlaryň. Aňyrka Agajan. Rejep aga bärik kim? Durdymyrat täze durmuşdan. Aňyrky kommuna bolýar şeýlemi? Begşiň ogly. Bärki Akym pälwanyň inisimi? Aňyrky. Indi häzir Rejep aga olary tanyşdyrdyk. Allamyrat. Boldy. Myrat aga, şu Kerwen dagyny ýerleşdirip goýbersene agam. Gyzyl al, gyzyl kök köýnekdäki Mardan Kerwen pälwan garşydaşy Allaş pälwan Görogludan. Allamyrat pälwanyň ýanynda göreşdirip durany gara köýnekdäki ýerli pälwan Akym pälwan garşydaşy Görogludan Kakajan pälwan. Kerwen pälwan boldy, bir ýandanam Agajan pälwan boldy. Kerwen pälwanyň baýragyny beriň, oturybersin gyradan. Kerwen pälwan dynjyňy alyp oturyber. Allamyrat pälwan aldy. Akym pälwan bilen Kakajan pälwanyň göreşi başlady. Akym bilen Kakajan. Myrat aga iki el berdiň wagty nähili bellediňmi? Akym pälwanyň baýragyny ber Akym pälwan senem oturyber. Ybraýym pälwan boldy. Ybraýym pälwanyň baýragyny ber Ybraýym pälwan guşagyňy çekip bir suw içençä dem almaga hakyň bar.